Türkmenabad şäherinde 61 ýaşly bir adam koronavirusdan aradan çykdy. Merhum ikinji şäher poliklinikasyndaky Lukmanyň adamsydy. Bu adam ketelhana yerleşdirilenden bir näçe gün soň, ýagny 27-nji iýunda şäher ýokunç keteller hastahanasynda helak boldy. Adatlyň çeşmeleri ýokunç keteller hastahanasyndaky şeýlede tutuş Lewap welaýatyndaky ýagdaýyň Lukmanlary aladalandyrýandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosunda ýok bolan adamyň şahsiýeti we ýaşaýan ýeri barada maglumat bar. Adatlygy onuň ýok bolandygy baradaky maglumaty ikinji şäher poliklinikasynyň administrasiýasyna ýakyn bir çeşme habar berip, merhumuň bu saglyk merkeziniň Lukmanyň adamsydygyny aýtdy. 1959-njy ýylda doglan bir adam 27-nji iýunda Türkmenabad şäheriniň ýokunç keteller hastahanasynda aradan çykdy. Mundan öň ol Türkmenabadyň köpürli ketelhanasynda saklanýardy. Emma 25-nji iýunda onuň saglyk ýagdaýy agyrlaşanda, gyzygyny ýokarlanyp dem almagy kynlaşanda onu ýokunç keteller hastahanasına geçirdiler. Aradan 2 gün geçen soň ol öldü diýip çeşmämiz gurrun berdi. Çeşmämiz adamyň ilk wada Lewabyň köpürli ketelhanasyna haýsy diagnoz bilen yerleşdirilendigini anyklap bilmedi. Emma ol ketelhananyň endokrinologiýa bölüminde saglyk bejergisini alýardy. Çeşmämiziň sözüne görä merhumuň ikinji şäher poliklinikasynda işleýän aýaly geçen hepdäniň başyndan märi karantinde saklanýar. Ýok bolan adam ýokunç keteller hastahanasyna geçirilenden soň onuň ýaşan owasynyň köçelerinde dezinfeksiýa işlerini geçirmek üçin sanitariýa gullugynyň işgärleri iýerildi. Şeýlede ýokunç keteller hastahanasynda onlarça koronavirus näsagy bar. Çeşmämiziň aýtmagyna görä ýokunç keteller hastahanasyna iýerilen hastalaryň ählisinde koronavirus testleri geçirilip başlandy. Häzirki wagtda ýokunç keteller hastahanasynda koronavirus bilen ketelländige guman edilýän 100 töweregi adam bir karantin astynda saklanýar. Olaryň ählisinde test geçirýärler, ýöne olaryň netijelerini ma'lum etmeýärler. Bu adama da test etdiler, ýöne onuň netijesi yglan edilmedi diýip adatlyň söhbetdeşi tutuş Lewap welaýatyndaky ýagdaýyň Lukmanlary alada goýýandygyny hem aýtdy. Bu aralykda Aşgabatda saglyk öýleriniň Lukmanlary we şepaat uýalary COVID-19-nyň öňüne alýan serişde hökmünde ilata Rimantadin dermanyny paýlap başladylar. Maşaly Lukmanlary we şepaat uýalary kwartiralara aýlanyp derman paýlaýarlar. Olar maşalanyň her bir agzasy üçin Rimantadiniň bir näçesini berýärler. Saglyk işgärleri koronavirusyň öňüne almak üçin bu dermanlary her gün içmegi maslahat berýärler diýip adatlyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Rimantadin virusa garşy derman bolup onuň koronavirusyň öňüne almak we bejermek bilen hiç ýyly ara baglanşygy ýok. Mundan başga geçen asyryň 70-nji 80-nji ýyllarynda Sowet Soýuzynda dümögiň öňüne almak üçin işçiň ulanylan bu dermanyň ulanışdan galandygy birýem ikrar edilipdi. 2007-nji ýylda Russiýanyň Lukmançylyk Ilymlar Akademiýasy Rimantadini könüleşen derman diýip yglan etdi. Birleşen Ştatlaryň kesellere gödökçülük we öňüne alyş merkezleriniň 2011-nji ýylda kasabatynda grip virusynyň häzirki zaman ştamlarynyň takminan 100 götürüminiň agzalyan dermana garşy çydamlydygy aýdylyp, onu ulanmagyň maslahat berilmeýändigi ma'lum edildi. Habarçymyzyň iýeren suratlarynyň çen tutulsa Türkmen paýtagtynda işçiň paýlanýan Rimantadin dermany Tatarstanyň Tatkim Farm preparaty kompaniýasy tarapyndan öndürildi. Ýöne Azatlyk radiosuna bu derman serişdeleriniň haçan we kim tarapyndan Türkmenistana getirilendigini anyklamak başartmady. Bu aralykda Aşgabatdaky beýleki bir habarçymyzyň aýtmagyna görä geçen hepdäniň başynda ýurduň Eýran bilen serhedindäki sewitlere, Köpetdagyň dag gerişleriniň goloýuna uçurdan himiki serişdeler sepildi. Bu keýikleriň we beýleki ösümlikleriň köpçülikliğin ýok bolmagyna sebäp boldy. Häkimetler Eýran tarapyndan özlerini koronavirusdan goramak üçin bu ädimi ätdiler. Munyň netijesinde ýüzlerçe keýik öldü. Hususanda Aşgabatyň günorta çetindäki asma ýoluň yerleşýän töwereginde ençeme keýik helak boldy diýip habarçymyz 29-njy iýunda gurrun berdi. Adatlyk radiosuna bu barada Aşgabat şäher häkimliginden saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari almak başartmady. Bu aralykda Adatlyň Lewapdaky çeşmesi Goranmak ministri Begenç Gündoğduýewiň 11205 belgili harby garnizonda karantinde saklanýandygyny habar berdi. Mundan ozal Adatlyň çeşmeleri Moskwadaky harby paradda bolup gaýdan 25 ofiseriň şol sanda Gündoğduýewiň Türkmenabadda karantinde saklanýandygyny anyklapdylar. Gündoğduýew 11205 belgili harby garnizon Smaz diýen ýerde saklanýar. Onuň daş töweregini giýje gündüz eskerler goraýar diýip çeşmämiz 29-njy
iýunda gürrüň berdi. Şu hepde bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň missiýasynyň Türkmenistana baryp ýurtda koronavirus bilen bagly ýagdaýa baha bermegine garaşylýar. Türkmen häkimetleri ýurduň çäginde koronavirusyň ýokdugyny aýtmagy dowam etdirýärler. Şol bir wagtda Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň welaýatlarynda COVID-19 bilen ketellendi guman edilýän näsaglar üçin täze karantin lagerleriniň döredilendigini habar berýärler. Häkimetler alınıp barlayan bu işler barada ilata maglumat bermeýärler. Nowatdaky karantin zolagy ýurdun gün ortasynda Mary welaýatynda döredildi. Marynyň Sakarçäge etrawynyň ýokunç keseller hasahanasynda karantin zonasyny döretdiler. Hasahananyň çägine hiç kimi salmaýarlar. Lukmanlar aladalanýarlar, sebäbi taýinlik ýok diýip Azatlygyň bayramaldaky habarçysy 26-njy iýunda habar berdi. Mundan ozal Azatlygyň habarçylary Aşgabatdaky, Daşowdaky we Liwapdaky karantin zolaklary we olardaky ýagdaýlar barada jikmejik maglumat beripdiler. Häzirki wagtda Türkmenistanda COVID-19 häsiýetli alamatlar bilen 7 pnevmoniýanyň ýaýrandygy habar berilýär. Hususan da paýtagtyň hastahanalary näsaglardan dolu bolup, olaryň arasynda saglyk işgärleri hem az däl. Saglyk işgärleri özleriniň koronavirus bilen iş salşýandyklaryna şüphelenmese-de testleriň ýeterlik derejede geçirilmeýändigi we geçirilen testleriň netijeleriniň de adatça gizlin saklanýandygy sebäpli muny tasdiklatmak häzirlikçe mümkin däl. Azatlygyň çeşmeleri Türkmen hökümetiniň koronavirusyň ýaýrandygyny boyun almaga taýýarlanýandygyny ýönemuny 29-njy iýunda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň dowlan güni bellenilenden soň amala aşyrylmagynyň ähtimaldygyny habar berdiler. Türkmenistan ilatyň arasynda ketelçiligiň derejesi baradaky statistika sanlary çap etmeýär. Şeýle-de häkimetler adatça tebii betbaççylyklar baradaky maglumatlary hem äsgermeýärler. Mysal üçin olar ýurdun günnor sewitlerine gelen apyt pany henis hem ikrar etmediler.